Salam dostlar. Yine gruppada berilen signaldan birini görkezip geçeyin. Hepata emaniyatadan ýamy düşündireyin. Bizde her bir minimum baha bar. Minimum bahalar bir-birinden ýokarda gidip dur we Pratargovka üçin zona görkezdi, özüniň haýlaryny görkezdi. Şo haýlarynyň probitiýasyny alyp berilen signallar görkezip geçeyin size. Häzir görürsiňiz signaly. Esasan ideýam nämedi? Şondan long almakdy ýa-da short'a gitmekdi. Asnawnoy trend aşagdan gelen üçin, trend long'a gidip duran üçin biz mundan long'a garaşdyk. Belki slom edenden soň, şular aralykda slom bolsa men short'a girjekdim. Ýene slom bolmady, long'a girdik. Ideýamyz iki taraplanam işläp kelerdi. Ýöne trend bilen go bolan üçin gysyl ugrady, long'a gitjek bolurdy. Şoň üçin hem long'a girdik. Häzir görkezeýin okuwçylaryň özüniň giren zelkalaryny ýa-çaplaryny. Zelkaga girdik. Moneta ýokary gidip Opşi okuwçylardan 81% alan ekeni, 98% gidip $30 kazanypdyr. Men özüm 2 gezek zelkaga girdim, 5% baralym, 7.75 baralym gidip $1800 ýaly kazandym. Ýene bir okuwçynyň rezultaty opşi aşagda giren ekeni, 6.89 ýaly çekipdir ekeni. Ne garaçy druzya, eger siz hem okujak bolsaňyz, gruppa boý okuw, offline okuw ýa individualny online okuwlar okujak bolsaňyz, maňa liçka ýazyň. Liçkada habarlaşyp bilersiňiz. Eger video göwnüňize ýaran bolsa, like basmany, repost etmäni unutmaň. Hemmäňize hoş, sag bolun.